Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 14-nji ýylyny 2 günlük resmi sapar bilen Irana barýar. Bu barada Iranyň Mehr habar agentligi habar berýär. Iran medeniýetine görä saparyň dowamyny iki ýurdun arasyna gatnaşyklary ösdürmek üçin birnäçe resminama gol çekilmegine garaşlýar. Sapar Iranyň prezidenti Ebrahim Raisiniň çakylygy boýunça amala aşyrylýar. Serdar Berdimuhammedow Tehrana ilkinji gezek prezident hökmüne sapar edýär. Mundan odal ýanwar aýyna Berdimuhammedow Irana sapar eden Türkmen wekiliýetine ýol başlyk edip prezident Raisi bilen duşuşdy. Şonu Iran medeniýeti Türkmenistanyň Iran bilen hususan transport we energiýa pudawyny hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklama bildirýändigini habar berdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçüliklerini habar berişleri işleri Türkmen prezidentiniň goňşy Irana mulaşyryan resmi sapary barada heniz habar bermedi. Mart aýyny prezident wezipetine girişen Serdar Berdimuhammedow taşary ýurt döwletlerine ilkinji resmi saparyny Russiýa Federasiýasyna mulaşyrdy. 10-njy ýylyna Moskwa sapar eden Berdimuhammedow 14-nji ýylyna Tehrana barýar. Halkara jemgyýetçiliginiň özüňeleşdirmegine we Günwataryň iň aňyr sanksiýalaryna duçar bolýan Russiýa we Iran bilen gatnaşyklar özüni ýüpek ýolunyň ýüregi hasaplayan Türkmenistan üçin näme sebäpden wajyp? Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panyer Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde Aşgabat üçin Moskwa we Tehran bilen arada gatnaşyklaryň ähmiýetini gurrun berdi. Obviously there's probably a lot of good reasons why I went to Moscow first, but it is more than a coincidence that Serdar Berdimuhammedowyň ilkinji saparyny Moskwa amala aşyrmanyň aňyrsyna megeren bir topar sebäp bar. Ýöne ilkinji iki resmi saparyň Russiýa we Irana amala aşyrylmagy tötenlik däl. Sebäbi bir näçe ýyl mundan odal bu iki ýurt Türkmenistanyň iň iri energiýa müşterileri diýip Panyer aýtdy. just a few years ago those were two of the major gas customers for Turkmenistan. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow döwründe Russiýa 2006-njy ýylda Iran 2018-nji ýylda Türkmen gazyny satyn almagy besetdi. Russiýa 2019-njy ýylda Türkmen gazynyň importyny ujuýpdan bolsa gaýtadan ýola goýdy. Iran Türkmenistan bilen gaz swap alaşyklaryny gaýtadan dikeldýär. Merkezi Aziýa boýunça bilermeniň pikiriçe kiçi Berdimuhammedowyň wezipe girişmegi bilen Aşgabat üçin Moskwa we Tehran bilen arada gatnaşyklary ösdürmäge täze mümkinçilik töredi. Bilermene görä esasan energiýa sewdasynyň girdiği gazanýan Türkmenistan ýurtda bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady krizisten diňmek üçin Moskwa we Tehran bilen arada gatnaşyklary ösdürmeli bolýar. Galy berside ekspertde görä Türkmenistan özüniň sewda ugurlaryny ösdürmekde Iranyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp biler. And this is a good time too because we know that a lot of the problems between, with Russia and with Iran. Şeýle-de sapar dogry wagtda mulaşyrlar. Sebäbi Türkmenistan bilen Russiýa we Iran aradaky problemlaryň köpüsi Serdar Berdimuhammedowyň kakasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurdu dolandyran ýyllaryna ýüze çykdy. Serdar Berdimuhammedow kakasynyň siýasatyny tanqidlamazdan öňkü türkmen siýasatynyň iň bolmany soňky 10 ýylda ýüredilen siýasatyň uğruny üýtgedip goňşular bilen has oňat gatnaşyklary, has oňat sewda gatnaşyklaryna umtylýan täze Türkmenistany, täze hökümeti görkezip biler diýip Panyer aýtdy. And better relations with the neighbors. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panyer Serdar Berdimuhammedowyň goňşy Irana mulaşyryan resmi saparynyň gün tertibiniň esasan ykdysady we sewda ulgamlaryna gatnaşyklara gönükdirilýekdigini aýtdy. Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan agresiýasynyň fonuna Moskwa halkara jemgyýetçiliginiň köpçüliklerini ýazgyryşlaryna we görülüp eşidilmedik Günwatar sanksiýalaryna sebäp boldy. Şol bir wagtda insan hukuklaryny göz çykkan şu depelemekde berk tanqid edilýän Iranam Günwatar ýurtları tarapyndan iň köp sanksiýa girdilen ýurtlaryň hataryna galýar. Öz raýatlarynyň hukuklaryny kemsitmekde tanalýan Türkmen hökümeti dünýä arenasyna soňky wakalaryň arasyna iň köp sanksiýa girdilen ýurtlar bolan Russiýa we Iran bilen pätgelçiliksiz sewda gatnaşyklaryny ýola goýmagy maksat edinýär. Merkezi Aziýa boýunça bilermen sanksiýa girdilen ýurtlaryň üstüren üstaşyra mulaşyrlan sewdanyň kä halatlarda sanksiýalardan ziýan çekmeýändigini gurrun berdi. Bu aralykda demokratik Iranda milyonlarça etnik türkmen ýaşaýar. Eýsem Türkmen prezidentiniň goňşy Irana mulaşyryan saparynyň dowamyna Iran türkmenleri öz kowmdaşlarynyň nähildir bir hoş habara garaşmalymy. Bruce Panyer Türkmen hökümetiniň ýyllar boýy alyp barýan daşary siýasatynyň çen tutup Türkmen prezidentiniň Irana mulaşyryan saparynyň dowamyna etnik türkmenleriň meseleleriniň hatda gün tertibine getirilmegine garaşmaýanyny aýtdy. I would imagine that this is not even a topic that's going to come up on the agenda at all. Bu meseleniň hatda gün tertibine de getiriljeğini göz getirip bilmeýärin. Türkmen hökümeti hiç açan özüni dünýä türkmenleriniň, türkmen diasporasynyň goragçy hökmüne görkezmek diýip bilermen aýtdy. The Turkmen government has never billed itself as the protector of the Turkmen diaspora, the Turkmen community worldwide.
Libap vilayetinin Türkmenabad şäherinden uğran otly bahar etrapçasının goloýunda demir ýoldan piyada geçip barýan bir ýaşaýjyny basyp geçdi. 30 ýaşly adam wakanyň bolan ýerinde aradan çykdy. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Libapdan maglumat berdi. Şaýatlaryň habarçymyda aýtmagyna görä waka 10-njy iýunda ýerden sagat 10:20 töwereginde boldy. Türkmenabadyň demir ýol menzilinden Zerger wagzalyna tarap uğran otly bahar etrapçasynyň goloýuna ýetende demir ýoluň bir tarapyndan beýleki tarapyna geçip barýan adamy kakdy. Wakanyň bolan pursaty ýaşaýjy bahar etrapçasyna ýerleşýän 66-njy wadyrdan azyk önümlerini satyn alyp velosipedli çärjew etrawynyň ýyly çobasyna barýardy. Demir ýoluň birinji böleginden geçmegi başaran adam onuň ikinji şahasyndan geçek bolanyny demir ýoldan wagtyna geçip bilmeýär. Ol demir ýol şahasynyň ortasyna galýar. Adamyň velosipediniň ýyzky bagažynaky azyk önümlerini salar ýaly plasmasa gara gutu uçup gidipdir. Dip waka şaýat bolan Liwaplaryň biri anonimlik şertinde 13-nji iýunda gurrun berdi. Ol ýokary tizlik bilen barýan ýöriteleşdirilen avtokranly otlynyň piýada ýaşaýjyny kakyp 60 metr töweregi aralygy geçenden soňra durandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä merhumun geçen ýerinde piýadalaryň demir ýoldan geçmek üçin niýetlenen ýörüte geçelge ýok. Ýöne şähere piýada ýa-da tygyrly gidýän etrap we oba ýaşaýjylary köplenç demir ýoluň şu böleginden geçýärler. Habarçymyz merhumun şahsiýetini anyklaşdyryp bilmedi. Adatlyga bu waka barada Türkmenabadyň demir ýol menzilinden we polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almak hem başartmady. Waka barada ýurduň metbuat serişdelerinde de habar berilmeýär. Türkmen häkimetleri adam pedalaryna getirýän tebigy, texniki hadisalar we köçe ýol otly betbagçylyklar bilen bagly statistiki maglumatlary halk köpçüligini aýan etmeýärler. Ýurduň köpçüliklerini media serişdelerinde köçe ýol helakçylikleri barada video reportajlar görkezilmeýär. Ýöne Adatlyň habarçylary ýurtda bolýan tebigy we ýol hadisalar barada ýyg-ýygdan habar berýärler. Maýyň başynda Türkmenabadyň aeroportunda traktordaky näsadlygy bejerýän bir işgär onuň tekeriniň ýarylmagy netijesinde agyr yaralandy. Şonda Adatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan ýytybarly çeşmelerimiz işgäriň iş wagtynda yaralanmagyna ýol başçylaryň geleňsizliginiň sebäp bolandygyny aýtdylar. Geçen ýylyň sentýabrynda ýol howpsuzlygynyň bir aýlygynda Liwapda adam pedala adyndan 31 sany ýol hadisasynyň hasaba alınandygy barada habarçylarymyz polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynaky çeşmelerine salgylanyp gurrun berdiler. Türkmenistanda raýatlary harby gulluga çağırmaň ýazky mögsümi dowam edýän mahaly daşary ýurtlarda ýokary bilimini tamamlap gelen türkmenistanylar karantin möhletini doldurandan soňra dessine harby gulluga alınıp gidilýär. Bu barada enatalaryň ençemesi Adatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçysyna gurrun berdi. 3-4-nji ýylyny Minskden gelen raýatlar Şolsan institutu tamamlap gelen ýaşlar Türkmenabadda 7 gün karantin alındy. Olaryň karantin möhleti tamamlanandan soňra gulluk ýaşyna ýeten ýaşlar Şolsany biziň oglumuz dessine harby gulluga alınıp gidildi. Onuň biziň öz maşgalasy bilen duşmany da ruhsat berilmedi. Dip Liwaply ene anonimlik şertinde 13-nji iýunda beren maglumatynda aýtdy. Enatalar pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli uçur gatnawlarynyň ýatyrylyp, ýollaryň ýapylandygyna we raýatlaryň daşary ýurtlarda galandygyna ünsü çekip, öz çağalaryny tas 3 ýyl bäri görmendiklerini hem aýtdylar. Döwlet oglumy ýekeje gedek görmäge de ruhsat bermedi. Onu dessine Balkan welaýatyna gulluga iýerdiler diýip ene sözüni jemledi. Welaýatyň ýerli harby bölümindäki bir çeşmämiziň aýtmagyna görä, mundan ozal Täjikistandan gelen türkmensanly ýaşlar karantin möhleti tamamlanandan soňra dessine harby gulluga alınıp gidilipdi. Raýatlary harby gulluga çağırmak çäreleri Türkmenistanyň prezidentiniň namalary esasında ýylda 2 gezek 1 aprelden 30 iýuna çenli hemde 1 oktýabrdan 31 dekabra çenli aralykda geçirilýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 24 martda çağırış boýunça harby gulluga geçýän harby gullukçylary gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nobatdaky çağırylşy hakynda permana gol çekdi. Bu permana laýyklykda aprel-iýun aýlarynda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde we beýleki goşunlarynda harby edaralarynda çağırış boýunça harby gulluga geçýän eskerler gullukdan boşadylýar. Şol
Şol bir wagtda aprel-iyun aýlarynyň dowamında 18-20 ýaş aralygynda bolan we harby gulluga çağırşdan boşamak ýa-da gulluk möhletini ýa-da süýşürmek hukugy bolmadyk erkek rahatlar harby gulluga çağırylýar. Habarçylarymyz şu günler ýurdun orta mekdeplerinde we ýokary okuw jaýlarynda 18 ýaşyna ýeten uçurumlary gutorduş synaglaryndan soňra destine goşun gullugyny almak praktikasynyň hem dowam edýändigini aýdýarlar. Uçurumlaryň gutorduş sahada tamasyny almagyny we munyň bilen bagly geçirilen dawara gatnaşmagyna hem ruhsat berilmeýär. Ýurdun ýokary okuw jaýlarynda hem ýagdaý şeýle bolup, ýokary okuw jaýlaryň gutorduş synagyndan soňra ýaşlar öýlerini dolanman gün gulluga gitmeli bolýarlar. Diýip çeşmämiz belledi. Habarçylarymyz ýerli harby bölümleriň işgärlerine salgylanyp, ýaşlaryň mekdepden ýa aeroportdan destine harby gulluga alınıp gidilmeginiň sebäplerini ýurdun harby puwdugynda esger ýetmezçiligi bilen düşündirýärler. Gulluk borçlaryny ýerine ýetirmäge esger ýok diýip, ýerli harby bölümüň bir işgäri anonimlik şertinde 13-nji iýunda gurrun berdi. Türkmenistanda 18 ýaşyna ýeten ýaşlary daşary ýurtlardan gelen badyna aeroportdan harby gulluga alyp gitmek tejribesi mundan ozal hem gaýtalanypdy. Mundan başga-da ýurtda uçurumlary mekteplerden göni goşun gullugyny almak praktikasy hem soňky bir näçe ýyl bäri dowam edýär. Bu ýyl bu praktika ýurdun günorta serhet çäklerinde gulluk geçen esgerleriň onlarçasynyň öýlerine kesgitlenen wagt ara çäginde wagtynda dolanyp bilmeýändigi barada habarlaryň gelip goşýan mahalyna gabat gelýär. 10-njy iýunda azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen enatalaryň bir näçesi harby ýolbaşçylaryň muny häkimetleriň gulluk borçlaryny tamamlanan raýatlary demir ýol transporty bilen üpçün etmeýändigi bilen düşündirýändiklerini aýdýarlar.